Salam kaderli vatandaşlar, salam ehlivan ilişler. Salam Tuğçe Serdar, Qomiya daylanız. Salam Salam, vatandaşlar. Çare ve Serdar İlker. Ağası. Bugünkü yığınlaşmamızın sebebi görüşmedi ali Türkmenistan'la bolup geçen dağıtlar hiçbir yeni de şu negatif dağıtlardan başlamalı olyatsa sebebi pozitif hiç dağıt yok Türkmenistan'dan gelen havarların islenigini alanda hiç absolut pozitif zat yok. Näme uwunjagyny bilen ok, näme begenjegi bilen ok. Öňe gidişlik barmy, yok. Gelecek ýaşlaryň eline mi yok. Ýaşlar nädip terbiýelemeli? Daşdy görükde durşuny daşdy görük ýapyk edil beýik haýat bilen ýapylan ýaly ýapyk çykmak kyn, girmek kyn. Haýsy uğruna alanda da pozitif zat yok. Pozitif zat gelen yok. Habaram yok. Ne şu arada Tuğçe sen birinci başlasan nämeler aýdyp biljek edil şu abatta. Sağ olun Çare. Ben az şurada sizin soranıza sorak karşılıklı sorak verecek. Bu halkı, bu milleti cahillikten nähil alıp çıkıp bolýar. Men soraňa jogapy kitap okap diýen. Kitap okap, internet kullanıp köprak häzir 21-nji asyr bütün dünýäde internet näme etjek işim bolsa internetten peýdalanýarlar. Bütün dünya. Ama bizlerin görüşünüz yalı, bilişiniz yalı Türkmenistan'da internetler yapık. Hiçbir dostluk yok. Önemlisem çağalara, genç çağalara östüren beyni yaş neme bubka diyeniz ya şuna çağalar hemme bolup duran zatları özüne çekip almalı, göz yetimi büyümeli çağaların. Ama bize de onyalı çağalarımızda vazmoş yok, kitap okumaya hiçbir yerden dostluk olmayan için cahillik alıp oturan çağalarımız. Bu gelecekte 10-15 yıldan sonra bu nemesini bildirip başlaya bize de zararlarını bildirip başlaya. Şurada hazır internet yok dedik. Hiçbir çağalara dostluk yok kullanma interneti. Şurada ben Türkmenistan'ın konstitusiyasının 4. maddesini okuyup verecek. Şuna göre ne medelin son. Türkmenistan'ın konstitusiyası 4. madde. Türkmenistan'da cemiyetin ve devletin en yukarı kımmatlı adamdır. Adamı korumak, goldamak ve ona hizmet etmek devlet, hekimiyet edaralarının baş vazifaleridir. Devlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir ve şahsiýetiň erkin ösmeyi üçin şertlerin döredilmeyini üpçün edýär. Azatlygyny, şahsy eldeýermezligini, tebigi we aýrybaş galynmaz hukuklaryny goraýar. Ine yurttaşlar ine öyle çarýa Serdar ağa şurada yazılanını dikkate alsak azatlygyny diye şahsiýetiň ösmeyi üçün erkinliğini şertlendirilmeyini üpçün edýär diye. Ama bizlerde hiçbir azatlık ne erkinliği bir şahsiyetin ösmeyine hiçbir neme yok. Üpçünlük edilmeye, üpçün edilmemiş. Şol konstitusiyada ýazylan zadyň hemmesi tertine. Ova. Şol ýazylan zatlaryň hiçbir ýerine ýetirilen ok. Düýp göter tertine. Halky erkin ösürmek aýlede dursun. Näçe gysyp bilseler, şonça gysýarlar. Onu metmek bolanok, bunu metmek bolanok. O kitap ruhsat berilmeýär. O kitaplar aýyrmaly tekçelerden. Ine bir Kurban bolan kitaplaryny goýmaly, şunu okumaly. Hödürlenýän kitaplaryň şol ähli bilim berici edaralaryň hemme ýerine, ähli ýerine şo kitaplary hödürlenýär. Näme üçin maňa biri öz ýazan kitabyny zor bilen okutmaly meni. Men okasym gelen okşam kitabyny. Hiçbir döwletde, hiçbir dünýede, hiçbir ýurtda hiç kimin hakkı yok birine zor bilen bir kitaby okutmaga. Ben erkin adam. Ben erkin adam. Ben islen kitabymy okujak. Çağama da bilim berjek öz islegim boýunça. Meňe internet aç. Bar informasiýa dostupla şo ýerde.
çağa berilejek bilimlerem, ilimlerem häzir internetsiz hiç zat edip bolano. Ага. Bir ädim edip bolano. Çağaňa näme bilim berjegim bolsaň internetten almaly bolýar. Kitaplarym şo taýdy, elektron görünüşinde. Inni öňkü satyn alyp bermeliler. Harap Ага. paçka paçka edip, sumka edip kitap götürüp bermeliler. Hem zat elektron görünüşinde. Bir knopkany basýan, şo ýerde isleýän kitabyny tapyp bolýar. Çağaňa isleýän bilimini berip bolýar. Ýöne nähili ol konstitusiýada ýazylandan erkin ösmäge ruhsat bermeli. Hani erkinlik? Şo konstitusiýa bildiň Türkmenistanyň konstitusiýasynyň islenlik maddasyny açanda ähli zat tersini işleýär. Ene size ýa-ni o kapberen nämen swidetstwie ýa-ni şaýatnama bolupdyr. O kapberen madda şaýatnama. Göz gönüş onuň tersine ideýärler. Nädip çağalar gelecek bilimli bolmaly? Nädip ýaşlar bilimli bolmaly? Türkmenistan kimin eline geçmeli? Yine 20 ýyllan, 15 ýyllan, 10 ýyllan. Kim ýöretmeli? Bizim şo ýaşlarymyz, bizim geleceğimiz bolmaly. Şo ýaşlara bilim bermeli. Bilimi näýili berjekden internet ýapyp boldy. Şuýda serdara söz bereliň näme öz pikirini aýtdynamy. Geçýär ýurtdaşlar. Stade sağlamlaşmamy ýitiren bir sözümüz var, şonuň bilen başlaýak bolýanda. Esenlikler ýurtdaşlar diýen. Gadymy türk sağlamlaşmagynyň bir görnüşidir. Şonuň bilip goýsalar ýurtdaşlarymyz. Ýene staden öňüm belli geçtikde konstitusiýada ýazylanlar we edilen hereketler dowamlygynda adam we raýat diýip bölünipdir da, indi stada adam diýip olar özlerine diýämi raýat diýip köp halk köpçüligine diýämi indi oňsunda kän durup geçdik ýöne stada döwlet üçinçilik etmeli ýa-da sosial durmuşyny diýär. Sosial durmuşyny näme bolup biler şu wagt? Asrymyň ýene täzelenip bar indi 5-10 ýyllar mundan öňdäki ýyllarda kitap kän okulan bolsa indi has çalt ýani internet diýen bir ulgam çykdy. Bir bölümler var. Islan her türlü bir bolçaş ýasadylan bolsaň ýa tok etsek, ýasajak bolan özüňe has amatly peýdal, ýani maglumat barda her türlü. Onuň özüne gerek bolan kitaplar var. Şu wagtky terror toparyň ündeýän kitaplaryny olaryň hem özleri üçin çykarylan kitap da şahsiýet kulturyny öğretmek üçin. Indi staýda näme var? Bir hakykat var. Ýurtdaşyndan gelen basgynçylar, okupantlar da any bolan söýgülen dilinde aýtsak. Endi bular da normal bolmaly zat, ýöne bulary saklap gelýän ýani kim bularyň ýalakalar diýip haslar halk dilinde geplersek, bizim ýurdumyzy saklap şol imperiýaň siýasatyny ýöretip berenler var. Endi bularyň internetten kesýärler maglumaty. Adam özü bir şöyle bir video näme da ýani waden janda diýelmeýär, homo sapiens diýelim pikirlenip bilen. Her bir ütgeşikde ýa bir ösüşde maglumat isleýär. Munyň az görnüşe şo maglumaty sorgalaýar, ýani türk dilinde soraşdyrýar, araşdyrýar. Köpçülik bolsa ýalanym bolsa şol bir informasiýa aljak, maglumat aljak. Indi bularym şonuň peýdalanýarlar da. Şu wagt imperiýada. Yalan maglumaty boş kellelere yerleştirmeň uğrunda da bular. Bunu indi sosial medýany hem şunu ýapýarlar. Sosial medýada TikTok, dedi, YouTube, Facebook gidip barýar da. Dowamlygynda. Indi köpçüligiň içinde bir kitap okudyň, bir zatlar öwrendiň, indi başga näme de berdi. Indi azatlyk diýmän Eýran söz bolýar. Indi hakyky türk sözünde aýtsan erkinlik bar. Yani milletler, halklar öz erkinliğinin uğrunda kimse sonra verýär, kimse göreşýär. Her türlü formasında da göreşýärler da. Indi göreşmek üçin näme gerek? Kitaplar gerek, maglumat dogry bolan
doğru olan maglumat gerek. Bunam niye näde çaltap bolýa oturan yerinde internet gerek olmada, internet bolmay. Indi adam bir gün sereder, 10 gün sereder, birlere erkinliğin uğrunda görüşüp, biz ne için şöyle yaşap bilen yok diye. Bulanın terör toparının sosyal medyasında gadı bilin yurdumuz, gadı boyunca dünyada dördüncü yerde diye. Başka devletler ne için pullu yaşaya, biz ne için fukara yaşaya deyip bir sorular, yani soru dörek başlayacakça, şey ne için ve ne için nerede deyip o zaman tarih doğru olan tarih aktarılacak, gözlenecek. Indi şıl bir başaçılık ise köşlenip başladı. İyi devamı gelmeli oluyor da. Maglumat ken da internette. Indi bäze daşa devlette Türkiye'de halkın sesini hasam goy seyretmene mümkünçülük olacaklar. Sonun yumruğun başını köşlemesin halk köpçülüğünde hepsi internette büyük her diyen kesiyorlar da büyük köçer diyen. Ya bunlar bilýär. Ine sinet görün imoda özlerine gerek olan trollar tayin edip yazar. Näde yazýarlar. Mahtumul diýipdir, hadiste diýipdir. Onuň sadende bilen görnemedi wa. Yazanda 40-60 edýärler köplenç. Enaňa taňara daýdýa, sen duýguň birinjikde ýüze çykarýar. İğneden yalan 60-70-80% yalan görüyor ya olin doğamında. Anani oteller. Şimdi sonradan yuvasadan öğreniştiriyorlar. 40-60 söylüyorsun, 45-50 söylüyorsun. Yuvaş. Adamların yani maglumat gerek oluyor diye de duygusunun üstünden yalan maglumatı beynisine salıyorlar da halkın. Bu inanmanın sebebi ne bunların Serdar ağa? Düşünmedim. Halkın bu yazgılara inanmanın sebebi ne mi? İnanya dediniz halk. Halk doğru malumatı bilen o. İnternet yapıp. Doğru düzgün hiç şeyli kitap yok. Yine Ferid'in Sayuz devrinde bile kitirak kolin neme. Kerman diye bir kitap var. Ata olşutun. Şimdi sayda sol adam Sayuz devri alıptır da aslında. Neme diyle sonra ruhsat verilen mümkünçülüğünü yalıptır. Onun atını yalıp bilmem. Şimdi sayda hava. Sayda kallarını kaldırıptırlar, o bolon zatları yazıya, ortalar geliptir, boluptur. Olan bir normal ortadan gelmeli, basıvalıcımı mı var da. Son azıcık boşluk da komünistler öyüp başlıyor. Indi sayda hiç bir maglumat yok son için Allah reali yöne. Sehelçe sol adam berip biliptir. İmperiyanı kim getirdi? Kimin üstüyle geldi? Yani yerli tağıların üstünde bir ki näde diýýärler bir onun efsane sözlem ýazyp geçipdir da şu taýda sen okuyan adam perman okuyan adam bir azıcık düşünülse yazıcı aýdyp beripdir imperiýany kim saklaýanly näde getirilendigini yerli tağıların kömegi bilen durýanlygy bar da bir galyň kitap bolan sehelçe toplanda palezin formatda diýär, ortadan terör toparının sözünde düşündirsem palezin formatda bir list var şu taýda. Şonu öne görüp bilmeli. Onuň ingo kitap bilen şu kitaplar bolsa başka hiç neme yok da. Maglumat yok alary. O maglumat yok. Ene telefilmim gördük arada. Muhammed Geldiğif da var adam kasol. Şolaram 91-nji ýylda çekilen dokumentarny film bolan ýöne şolaram kan aýdy bilmendir ýöne özüň şotadan görüp geçmeli da. Näle her bir sözüni çyntyp durmaly, aňasyna seretmeli, näme diýjek bolupdyr. Dol maglumat ýok da. Özüň soň 4 ýaşerden istoşlik diýerler. Bola türkmen dilimizden ýat çykarypdyr bizden. Özüň tapmaly bolýan da.
azıcık onu dinlemeli, birazcık bunu dinlemeli. Hersinin lag işine fikir etmeli de maglumat toplamalı ol ya. Yurdun içinde olacak. Yani mene berlerde yurt dışında internet açık da deňeşdirip bolýar, kıyaslaştırıp bolýar. Gerek maglumatyny tapyp bolýar da. Bular indi interneti kim saklawaty? Ýene yerliler, ady türkmen, ýüregi Ors imperiýanyň hyzmatkarlary diýip aýdallar. Indi bular indi käberse bilen aýlaja üçin diýendir, çagam aç kalmasyn 5 milyon 10 milyon aýlyk alýan diýendir. Bir saýda ýokardan näde karar geldi diýer. Biz hiç saat bilen yok der. Yani bir cevap vermeli olur bu adamlar. Barıncılık bilen hem nähildi vaydayın. Sol imperiyan saklap beren yerli tağlar vardır. Şolar birincilikle şolar cevap vermeli. Şolar bolmasa imperiya yaşap bilmeyen bizim yurdun içinde. İnternetten yapıp oturan şolar hova. Konstitusiýanyň işlegine görä raýat diýip ýazdyryp oturanlar paspordun, hem raýat diýip ýazyp oturan şolar saklap berýär. Indi bulara näme diýip bolar? Karşylyk, terör toparyň karşylygynyň her türlü görnüşleri var da, biri işinden çykypdylar. Biri ýok meşon etjek diýipdiler. Biri bärik halkyň sezine maglumat beripdiler. Görnüş her kim bu işin içinde azgam bolsa goşundan etmeli, yurdun adamı olacak bolsa. Indi bular jogap bermeli, olar interneti ýapyp otylar, dogrymy? Şolar yerli taýlanmışdy. Indi bular indi tarihte de ady galjakdyr bularyň. Kimler? Gazyl çyzyklar bilen ýazylajak. Şu ada saçmadlar zat diýip bir tireler, tohumlar da atlar, şolara da at galjakdyr. Ondan aktygy internet açylan döwründe täze Türkmenistan nähip bolu aktygy çoğuluğu geler de ata baba ene biz ene hem şundan dönükler diýerler diýer. Sen näme etdiň diýer hal näme yurdun garşysyna gidip. Şo wagt nähil jogap berip biler kawalar. Şo ýagdaýlar bar. Şurada özlerinin yazan şu konstitusiyanın 4. maddesi boyunca bunlar cevap vermek zorunda. Türklerin ayrışalı zorunda cevap vermek. Özler yazan bolsa şu her devlet her bir raýatyň önünde cevap gerdir diyen bolsa bunlar cevap verecekler. Şu hazır bizlere şu yurtun içine maglumat gitmeyen üçün adamlar maglumat alıp bilmeyen üçün internetlerin yapıp bolanı üçün bunların şahsiyetin erkin ösme üçün şertlerin döredilmeyen üçün ediyar da yazılan. Bunlar hiçbir üçün edilmediği üçün bunlar hesap verecekler. Owa hukman. Devlet işinde kim olsun şol niyazdan başlaýamy ya has aňyrakdan gelýämi 65 mi 35 mi şu 1865 Krasnovod'a inenden bäri şol ülkeden adamlaram bolsa şolardan hasap sormaly. Yaşar devletler edilip böre. Bunu halk isler. Halkada yok diýip bilmeli bir adalet isler. Çağalaryň şu çağalar näme edeli biz ýurtda diýär. Hiç maglumat ýok, ýene çykjak diýär. Adamlar ýurtdan gaçsa kaýyl boldy. Öz ýurduny, ene topragyny taşlamakdy. Bulan hemmesine günäkär şol yerli özüni döwlet işgäri diýip saklap duran adamlar. Ýene de şu halkyň büdjetini nemesinden resurslaryny, ýani halkyň puluny ýyp ýatanlar. 8 saat hava. 8 saat işe gidip gelenlen neme duran ol. Jogapgarçylygy ama raýynyň. Dowam edeň bolmaly çary. Satyadyma düşdi neme. Aňardan ene Türkmenistandan çykyp gelýärler de. Türkmenler daşyryklary ene Amerikada gelýänler var. Onun bulara gurun berýär bolyn. Aptalynda derman alyp
Valerianka ýa bir validolal oturup şu Valeriankasy dinläp bulanokda dermal atmaly bolýan sen. Aýdýan gurulmaryny dinlesen, sebäbi özümizi çyky gaýdamyza epetli wagt bolar da. Onuň aýdylýan gurulmalar ondan mundan istilýär bolyn. Ol onanyp, конечно, onanýan oňa ýöne öz bir ýanky has tanıyan adamyň gelip gurun berse, o başgaça bolýar. Aýdýan zatlaryny bir onanyp bolanok. Onuň biz oturup bärde pikir edýäsler näme üçin? Han sizin ýaşlary esasan ýaş ulraklara watanyp şol watana bolan bir ýürekden söýgüsi bar da, ýöne ýaşlarda şu ýok. Onuň şu soragy berýän özüňe, han sizin watan söýgüňiz bolmalymy? Han sizin ýüregiňiz watanyp urmalymy? Diýip soragy berýän oýun, ol ýüregi watanyp urar ýaly etmändirler. Aýdylyp berilýän gurulmalar dinleýän oýun, şo taýdan ýaşlar çykyp gaçsarady, aýagy köwüşli çykyp gaçsarady. Ýyny ýalaňaç bolsun, eşikli bolsun çykyp gaçsarady. Şo derejä ýetiripdirler milleti. Onuň ol konstitusiýa ýazylan zatlaryň hiç birem ýerine ýetirilenok. Konstitusiýa düzedüş geçirýär, onu ýerdiýär, maddeler üýtgedýär. Ol şol özüne gerek zady uzaldyp süýnürip boşup gidip oturýarlar. Özüne nähili udobly bolsa, şolar ýaýdyp konstitusiýany süýşürýärler. İzlenlik diktator döwletde edilýän zat şol. Asıl Amerikada üýtgemediler konstitusiýa. Han üýtgedip görsün millet näder? Hani şu Biden bir Üçkedenden 4 ýyllyk her 4 ýyldan prezidentlik saýlawlar geçirilýär. Men şonu 6 ýyl etjek diýsin. Näder millet şonu? Tohum tiýje bilen näme der? Ýöne bizim türkmenlerimiz onu bir günne bolanok bu degradasiýa bir günne bolmadyk. Halky mankurtlaşdyrylan bir günne bolmadyk bu zatlar. Zatlaryň damja bolup şu ýygy giderli 30 ýylyň dowamyny 30 ýylynam kän. 30 ýylynam kän. Ana Sultan Kekilova döwründe. Ahir aýdyp ýazyp geçipdir hemme zatlary. Goşgularyna ýazyp geçipdir. Onu şu wagtlarym edil türmäde kıbilmese de türmäň içinde ölür ýaly şu dälhanaň içinde ölür ýaly edipdirler. Türmeden beter orası. Edil şu wagt Saakashvili näme diýerler? Edil şonda derman berip daýalap ýuwaşlyk bilen ölür ýaly diýerler. Atravlen edip ganyna geçip şeýdip ýemitine goşýan ekenler. Ene şol ýaly edip öldürdiler. Şu pahyram Anna Sultan Kekilowany. Ene goşgularyň hemmesini aýdyp geçipdir. Hökümete garşy şol edilýän zatlaryň şu döwürlerde de korrupsiýa bar eken. Şonu aýdyp geçipdir. Konstitusiýa hiç bir edilýän zatlaryň gawat gelmeýän aýdyp geçipdir. Ýazylýar, üstünden ýazýar, Kremle ýazýar, o taýdanam şonu tutmalyp habar gelýär. Senin aýdan ýanky jalyban we ýazan jalyban. Näradyçylyk. Şonun üstüne şonun sebäpkarlaryny derňemen ýazan adamyň özüni dälhana sokturýarlar. Döwürlerde de bolupdyr. Ýöne biz bu mankurtluk bir günne iki günne bolmadyk da. Ýyllaň dowamyny bolup gelýär. Onuň halky agdyny açmaz ýaly. Halk şu zatlary adalaty talap etmez ýaly edipdirler. Onuň ýuwaşlyk bilen damja şeýdip edipdirler. Inni şu taýdan çykyp gaýdan halk, öňrä gelen halk o göz ýetirýän, okuýa, internet açyp islenlik maglumatlary el ýeterli, o kabiliýe öwrenip özüňi gelişdirip bilýän internet bar ýerine. Ýöne Türkmenistana internet durşuny ýapyp näme üçin şu Berdi Muhammedowyň tohumy ýygy dowamly höküm sürmeli. Menen şeýlerek görýän şu kartinany şu taýda ýeňiş watandaşymyz goşuldy. Hani şoňa da söz bereliň bilen öz pikirini aýtsyn. Yurttaşlar salam hemmäňize. Gijrek galym. Başlarsyn. Menem şulara aýdasym gelýär.
bir neme özünüň bir topar ýa-da bir adam özüniň şalygyny sürdürjek bolsa, ýani ýurtda öz şalygyny, öz hökümrowanlygyny berkitjek bolsa, şoňa bir gerekli şertler barda. Şo şertleri hökman etmeli ol adam, ýani bir adamlyk ýurt gurmak isleýän bolsa. Oňam ilkinji şerti ýani halky jahil goýmaly, bilimsiz goýmaly. Hökman bu şertdir, ýani halk bilimsiz bolsa, sonra bilmese, ýani hakykatlar görüp bilmese, ol güýçli bolýandyr. Soňra ýalan habarlaram uýdurup çykarar, onuň istenip bir çykaran ýalan habaryna da adamlar ýani bilgisiz bolan soň hiç ýerden informasiýa, maglumat alyp bilmeýänligi üçin ýalan habarlarynyň ýalandygyny eleşdirip bilmeýärler, ýani barlap bilmeýärler. Bu zatlara indi halk on soň näme üçin ýurdun daşyna çykýan türkmende de gowy ýetişen oglan gyýlarymyz, adamlarymyz gatykän bilimliler hem kän öýdem biziň türkmen milletimiz vardır, genetikamız gat güýçli. Çalt alýar, hemme taraplaýyn, haýsy tarapynda haýsy bir iş başyna düşdi, derreo şol işden baş alyp çykýar. Gaty zehinli adamlarymyz bar ýöne. Bularam şo jemgyýetiň içinde ýani bir açylan soň 1000 adamdan ýa 100 adamdan biri açylan soň şo jemgyýetiň içine sygamok. Sygman üçin ýurdun daşyna çykýar. Hemem içinde ýurtda da berkeme diýali, ýani bir mülk diýäsene, mülk ýok, biz türkmenlerde mülk ýok. Bu biziň ýeketäk bir mülkümüz bar. Ähli türkmenleriň şu günkunda ýeketäk bir mülkü bar, o da janydyr. Ýani janyny goramak üçin ýurtdaşyna çykýar, şo mülküni alýar, öz janyny mülkü onuň, ondan başga mülkü ýok. Janyny alýar, ýurtdaşyna çykýar, ösen jemgyýetleriň arasyna çykýar. Şo taýda işleýär, şo ýerde häzir Amerikada da bardyr, istenlik bir ýurtda, ne dutor, wraç bolup görenler bardyr ýa-da elektron kurundan işläp görenler bardyr. Hemmesem zehinli adamlardyr. Mollumlar bardyr birden. Ýöne ýurdun içinde çykmaýarlar hiçsi. Sebäbi ýurdun içinde akylyň eýeleri barda. Ýani sen kontrol edýän akylyň eýeleri diýdigim, ýani akylly adamlar diýdigim däli. Akıllı adam bir kitap yazacak olsa ya halka peýdali jemgyýeti bir zatdan saýlamak üçin bir kitap ýa-da bir zatlar oýlap tap yazajak bolsa şol elekden geçmese ýazyp bilenok, ýani şolaryň akylyň eýelerinden eleginden geçmese, şolar ruhsat bermese ýazyp çykaryp bilenoklar. Ýazsa da diňe öz sanlygyna saklap bilýär, ýani halka getirip bilmeýär onu, sebäbi olaryň eýeleri bar insanyň. Akylyň eýeleriniň bizdäki akylyň eýeleri hem şu wagtky jenaýatçy topar. Bulara da halky oýar, ýani halkyň beýnisini ýazyp ösdürýän hiç bir maglumat gerek gäl. Ene şuňky dünýämizde 21-nji asr, şuňky dünýämizde teknika, teknologiýa gaty ösdi. Ene biziň şu wagtky oturan toplantymyz bar, üýşüp toplanty geçirip oturýar, her ýerimiz bir ýerde. Yani bize şu anki dünýäde şeýle bir taýýar zatlar bar da. Biz şundan peýdalanıp bilýäris, ýurtdaşynda bolanmamyz üçin, o da Türkmenistanyň içinde bolsa peýdalanıp bilmeýär. Kerimiz bir ýerde ýöne şu toplantyny geçirmek üçin biziň bir ýere jemlenmegimiz ýa ýola çykyp plan adrese baryp şo taýda oturup jemlenmegimiz de gerek ýok. Kerimiz oturan öýümizde şeýdi neme geçip gürüňdeşlik edip bilýär, geçirip bilýär. Bu häzirki teknologiýanyň bize ýetirilen peýda. Bu da ýani bize bir taýýar bir zat. Bunu biziň özümiz oýlap tapmadyk şunu, ýa biz ýasamadyk şu zady. Biz taýýar bir zatdan önümden peýdalanyp oturýar. Ýöne Türkmenistanyň halky içindäki halk näme üçin peýdalanýar? Esasanam ýaşlarymyz. Okap, kitap zat okajak bolsagam, ýa bir zatlar bir hökmanyň kitap okamaly diýilende bir eline kitap alyp okamaklyk däl, ol gowy belgeseller görseňem, gowy filmler bardyr, her hili siýasaty düşündirýän, döwleti düşündirýän ýa ýene şolar ýaly her hili nemelerde filmler bardyr, hekaýalar bardyr, videolar bardyr, şolary görüp bilmekliň özüm kitap okamaklyk diýip geçýärdi içindir. Hemmesem ýani bilgi toplamak.
Ýöne ýurdun içindäki halk şu zatdan mahrum. Näme üçin mahrum? Interneti ýapýar. Ýöne gizjek bir zat, gizjek bir bölüji internet. Yani dünýäniň hemme ýerlerinde bar, ýöne Türkmenistanda ýok. Biziň halkymyz bu zady sorap bilmeýärler. Soramaýanlyklaryndan biz daşyndan serep hayran galýas. Öz-özümiz akyl ýetirip bilemok. Näme üçin şunu talap edip bilenok diýip. Ilki talap edip bilmekligiň üçin sen deňeşdirmäne bir zat bolmaly elinde. Biz ýurdun daşyna çykamyz soň iki ýagdaýy görüp bildik. Yani daşky dünýäni gördük, biram öňem içki dünýäde ýaşadyk. İçki türkmeniň öz dünýäsinde ýaşadyk. Daşky dünýä çykanymyzdan soňra başka halklar, başka adamlar nämeler etýändigini, nämeler ellerine nähilli mümkinçiliklerin barlygyny görüp deňeşdirip bilenligimiz üçin biz çalt näme geçdik, yani şu hadisya geçtik, akyl ýetirip bildik, edilýän ýalňyşlary, hakykatları çalt görüp başladyk. Bu da şu häzirki zamanyň ösen internetiniň akli elektronikaның hem yetilen zatlaryň nemesinde peýdasyna boldy. Biz şulardan peýdalanyp bilýär. Yani asanyjy adam ýöne gynansak da ýurt daşyna çykan adamlaryň, türkmenleriň hemmesi bu zatdan peýdalanyp bilen oklar. Ýogsa her kimiň eline go telefon olmadyr, her kimi internet el ýeterlidir. Yani ýurdun içindäki özüniň ýakynlaryna hökman bütün halka eşitdirmekden ýakynlaryna iň bolmanyna şu zatlary düşündirip, deňeşdirip, aýdyp berip bilmekleri gerek. Her kim şey edip aýdyp berip dursa, yani içindäki adamlar açyljak. Ýurdun 60 götörüm daşynda diýäsen. 60 götörüm içindäki 40 götörümni üýt götmek ansa ýary ýaran däl. Köp bölegi çykan. Ýaryndan köp bölegi 60 götörüm çykan ýurtdaşyna görüp bilseler. Her kim öz maşgalaty bilen maşgalatyny diýsen, her kim hiç olmadan öz tanış bilişinden daşdy göründen, maşgalatyndan, ýenesinden. Şondan maşgalaty şolum gaty uly bir peýda etirir diýip pikir edýän. İnternetten indir walya mut. İnternetden mut indir, sen on kargodan kila çekip ya ay şu alan 3 tane kitabım var, 3 tane kitabı entek akitmez kargo şunun 5 kilodan adı alıp giden o kargo üstüne yine boşalayın, onu alayın, doldurayın, ondan sonra uğradoyun, ipak ditirip durmak gerek ya. 5 minutun içinde internetten PDF görünüşünü istenlik bir kitabı indirip alayan ya da aňyrdakylardan sonra yani näme kitap okumak isteýän, näme uğrundan bilmek isteýän. Şolardan isteýän adam PDF'den indirip alayan internetin üstünden yine de imam üstünden hemen barlak gördüm bunu. Hem geçirip bilmedim. Skype programından üstünden zadet uğradıp bildim şu kitapları. Arkayın sen 104 kitap uğradıp bilýändir. Ýurdun içinde 104 kitap bir günüň dowamyny öýüňde bir uly bir neme baýalyk ýagdaýa hem getirip bilýän. Häzir öňki ýaly bahana ýok, kitap tarap kitap Yok, bahana yok. Yani hava men kitapxana gitmeli ya da Türkmenistanda kitap yok ya araşdyrmaly ya da bir kitapxana baraýyn gidip satyn alaýyn, göreýin, soraýyn şu kitap barmy, şu kitap ýokmy diýip sorama merekkä. Sen oturan ýerinde gözleýän kitabyň adyny ýazýan ya da aklyňa gelen bir sözi ýazyp şo hakynda kitap soraýan, şoňa meňdeş bir zatlar çykaryp berýär sana. Meselem siyasat tarapyndan ya da iktisadiyet tarapyndan bir zatlar bilmek isleýän bolsaň şo sözüň özüni ýazsaňam şoňa meňdeş şoňa degişli kitaplar sana çykaryp berýär. İçinden saýlap alarsyň, uğradorsyň ýurda, yani çağalaryň uğradorsyň ya da yollaşlaryňa, deňduşlaryňa zat edersiň. Şeýdip biz yani yerli yerden bunu bu wagtky şu rejimden garaşmalar, yani bular edip berer, bularyň etmejekli görünüp dursa ya bularyň bar bolmagynyň şerti şol. Yani kitap okumalar, ýurt, halk bilgiden mahrum bolmaly, bilgiden yani bilgi bilse halk oýanýar, halk oýansa bularyň ýalany ortağa çykýar, ýalan ortağa çykan soň bulary dinlejek adam ýok. Her bir edeni işine sorajaklar. Bunyň ýalan. Özüm
halk azrak saklamaly, kitap bile iş olmagaly, şu Bolsun. bir çörek, bir döwüm çöregi gözläp ýörer etmeli. Maksat şol. O, Rejimi Yeni maksat şol. sen berde indi şu cahillikten çıkmanın anahtarı kitap okumak diyen. Doğru mu düşünüşün boyunca? kitap okumak hem neme de dolmani daydan nesen hakikatlary öwrenmeli bir yerden maglumat almaly umuman zahilden sıkmak üçin maglumat gerek sana. Maglumatyň bir zadyň yalandygyny bilmek üçin ilki şo zadyň nämedigini bilmeli. Bir nerden maglumat aljak sen. Kitapdan am alyp bilersiň, istesen internetiň bar bolsa videolaryny üstünden görüp bilersiň. Ine neme videolar çykdy 1930-njy Desen. ýyllardaky Hı, açlıklar hakkında evet, doğru. videolar çıktı bir giden. Bize bu neçenli näme diýip öwretdiler tarihte, yani Türkmenistan bilen Orset dogan, Orslar bizim Ors doganlarymyz. Yani Türkmenler Orsa iletim geçipmişler. O Orslar bilen ýakyn ara gatnaşykda. Emma şonu internete gir, yani görýän oyun Orslaryň getiren ya açlygyny, gyrgynçylygyny göreniňden soň sen şolar ýaly derejedäki bir adama kardeşin diýip bilersiňmi? Doganım diýip bilersiňmi? Şo derejede halky gyran, aç goýan özlerim näme diýerler? Kemme iýjek zatlaryny çöpläp alýarlar ellerine. Ýer ýaly bir çörek baram bolsa ýygnap alýarlar, ýürüýte açlyga goýýarlar. Stalin'in buyruğu bile edilýän zat. Yani halk aç bolmaly. Ayağa kalmalylar. Men gaty erwet ýagdaýa düşdüm şo demeleri görüp, videolary görüp hasam bir hil. Hakyky zatlar görkezilýär. Yani şolar ýa jahillikden çykjak bolsaň, yani hakikaty bilmeýän hökman şertde, sen hakikaty bilmeseň çykyp bilmeýän. Tarih bilen Bolmasa yüzle ýalanlaryny allar ýörerler. tarih bilen yüzleşmeli hakikati bilmek için. Hökman. Bizde tarih muallymy näme diýip öwretýärdi? Marda diýär, yani ahalla Göktepe galasyny gyrgynçylyk bolly ýöne marlylar, mar tekeleri şo gyrgynçylygy etmejek bolup orta meýletin boyun bolly diýip öwretdiler tarihde. Hamala marlylar urşuň daşyndan mısın? Mar tekeler urşuň daşyndan eken. Urşu hiç girmändirler eken. Oysa orada hakikatda orada nähili ahal mar tekeleri ikisen bir teke, ikisen bir ýerde görüşen, iň soňunda gan döküşlik bilen şol Türkmeniň iň soňkuzy öýü bolan Göktepe galasy. Şonu ýykyp ýumurýarlar, edil şu wagtky nemedäki bolup duran, Ukrainadaky bolup duran ýagdaý. Ýaşaýjylaryň jaýlaryny ýykýandyr orslar. Ýene de şo ýagdaý, ýani 1981-däki öý ýykyşlary ýaly häzirem şonu gaýtalýarlar. Ýene de öý ýykýarlar. Ýöne bu gezekki garşydaşlar hat güýçli boldy. Kemem şuňky dünýämizde internetiň ýetiren peýdasy bilen maglumatlar hat çalt ýaýratdy, olaryň eden weýrançylyklar orta çykdy. Indi özleri ýykylışa tarap gidip barýar. Tersine depdi bu gerek. Emma o döwür hawa öý ýykmak bularyň adat ekeni. Öý ýykma näme üçin edilýär? Şu adamyň öýüni ýykanyna duhuny ýykýar. Duhuny ýykmak üçin emmelen öýüni ýykýarlar. Ene şolaň taktikasy şo ýaly. Adat bolup galypdyr bularyň. Ödem ýykan ýumuran ýerlerinem hiç düzetmeýärler. Ne Türkmenistany ýumurdular, şondan bäri gitdigiçe çöküşe gidenler, gitdigiçe gyrgynçylyk edýänler. Häziremne görýäs ýurt ýylla çökgendir. Şu wagt kış Türkmenistanda dillerini halk içindäki halkam dillerini biz gazda 4-nji ýerde. Ýöne odun ýakýar. Akla gelýän zat däl sen gazda 4-nji ýerde diýersiň, öýüňde de odun ýakýarsyň. Bu nähilek bolýar? Sende sonra döremeler. Näme üçin men öýümde odun ýakmaly onda? Men gazda 4-nji ýer. Yani bizim ýeriň aşağı duruşuna gaz bolup ýatyr. Şuna bir sany bir näme goşun da häzir şu aýdanyň 4-nji ýerde baýlyk gaz boýunça 4-nji ýerde dünýä boýunça baýlyk diýär, dogrymy? Bizäniň döwlet. Şurada ömrü boyunca eline kitap alıp okap görmeyen aksakallar mecliste oturup bizlerin adımıza bizlerin yine şu çağalarımızın adına
karar beri oturuyorlar. Ya şu bolup geledi, şu bolup çıkıyor. Hiç eline kitap alıp okamayan cahiller oturup bizlerin adımıza karar alıp oturuyorlar. Oynanıp görün vatandaşlar, yurttaşlar. Çağalarımızın, bizlerin adımızdan hiç kitap okamayanlar mugallimlerim geriye şuların içine. Öz o mugallimçilik biliminden başka eline kitap alıp okap görmeyen mugallimler bizlerin adımıza benim çağalarıma bilim beriyeler. Her bir çağda olan vakti yeni bulup oluyor. Onu keşfetmek gerek. Oba yerlerinde mesela oba yerlerinde sadece okula gidip geliyorlar ve yat tutuyorlar. O çağlar. Verilen sapaklar yat tutuyorlar. Bu yat tutmak hiç ne bilim almak, hiçbir nemeye girmeye bu bilim almaya, yat tutmak. Şunun için senin az ay dışına neme geldi de şu denk geldi. Dördüncü yerde baylık diye ama önünde odun yakıyorlar. Kitap Sağa okumayan diýende de adamlar gelip benim adıma karar ver oturlar orada. sağa diýende de neme gady ýatdatdyň da gowda dine biz türkmenlerde bilemok bizde de däldir belki başga ýurtlarda da köpüsüne şeýledir ýani özüni geliştirmedik ýurtlarda çağalyk nemesi ýokdur. Düşünjesi ýok. Ýani çağa näme? Keşfetmeli. Çağa diýilen zat ine meselen bir surat çeker. Suraty erwet surat çekýär. Sen şu suraty erwet diýmeli. Yani ol bir adamı çeken suraty, onu çeken suratçı gowy çekmendir. Yani bizde nähilleki öýlenýär, şuny öýlenýär, ertir gelin hamile galýar, göwreli bolýar. 9 aýdan soň çağa dogurýar, çağany iýdirýär, içirýär, geyindirýär. Mektep wagty, mektebe gitýär, gelende gelýär, bolýar. Yani çağany hiç il keşf edilmeýär bizde. Gaýta baskı bilen yetişdirilýär. Bu da yani bir jahil bir toplum, o raýat bolan bir toplum, jahil bolan bir toplum ýene de özü ýalakyň ýasamallar. Onuň başga bir potensiýaly ýok ýani. Başga bir zat ýasap bilmä potensiýaly ýok. Ol bilgisi bolmayan hiç ýere bir maglumat alyp bilmeýän. Bu da ýene gelýär-de ýani şu biziň daşymyzyň ýapyklygyna gelýär-de. Ýene de şu akylyň eýeleri şu zady kontrol edýär. Ýani nemäň içindäki eýeleri, akylyň eýeleri. Ýene de şu çağalary beýleki jemgyýetem öz-özü aýagyndan asyryp, öz çağasynyň basyp kendini okamaly, mektebe gitmeli, gelmeli. Han beýaşdy gallygyny gündölüňni görýär. Beýaşdy galsa berekella beýaşdy galypsyň. Nähile edip alypsyň ýok. 2-3 galyp gelse de söwüp bilýärler. Hawa bolany. Ya bu ondan sonra boş wagtlaram näme diýerler? Mal wagtdyrýarlar ýani. O ýerlerine çağalar durşuna şeýle mal wagt ýandyrlar. Boş gezmediýär, boş gezse terbiyesiz bolýar diýip mala koýarlar. Malyň ýygynak gedýän çağalar hasen terbiýe o taýda çilim çekip ýene edip ýani kontrol ýok o ýerde hasen meter. Vatandaşlarda serdar elin galyr otur eken size görünýärmi? Serdar. Amerikan haqqa çakar. Hindistan'da yani Göktepe Usvara'da söz açıldı da. Şimdi ahallar Bursa'nda marlar gelmendir diye. Cemden şimdi birinci aldar köze vardır. Şolam aydık geçti bir meclise mi näme mi? Tıkma serdar dönük koluptur deyip. Endi yarım cahil halkın almalı da mına. Barlı firafkar olmalı diye. Stada esası gerekli maglumat vardır. Kim getirdi şolary ahala? İmperiýany kim getirdi? Kim halky galaň içine gawamana näle ala dedimdi şonu halkyň içine galaň içine gawaly. Olar Kavkazda Orslar yani imperiýa gala gawap iň merk adamlaryň aýallaryny gyýlaňy öldürip gelýär. Ana şo taýlar. Kim ana şo taýyny ýygnaýarlarda kim şonu gawatmana mümkinçilik berdi? Kim şo ýaşullary, kim zakat piska gidip Orslar bilen aragapyny saklap gelen şo zatlar gerekli maglumatlar ýetirilýär. Şäher marly. Onu şöýdip
O aldar kösüz devam et gördüm ondan soň bir iki doğan yurdun bir yurttaş bir gırıp gören soň yarım jahil halk. Yarım jahil olam da diýende şol ýalňyş maglumata tapýan adamlar da ýalňyş maglumata dogry mu hadis tapýan adamlar. Indi şaýda olam bir tarih, indi başga bir tarih amma indi biziň öwlälärimize İslam dinine uýanlar näme diýär? Adam ýok bolan soň jaýlaýarlar boldy. Gowur itmelmisin. Şonda gow bolýarmysyň. Şonu bir ýadgarlyk zat goýsaň, at goýsaň halanoklar ýetip gitmelmisin diýär. Şu näme üçin itmeli ol? Taryhyň ol benim. Dünki ataň, babaň, eneň şonu sen ýatlap durmaly, gözüň alynda durmaly. Ene Ýaponiýa ösen döwletleriň biri. Ýetirip gören o asal. Yerim az deyip, ýakda bir gapça salyp ýürüpçe öwläýär wa. Gidip, ýa öýde saklaýarlar, mydama ýadynda gaptalynda şol. Taryhy ýanynda. Bulardyň Orson näme üçin iten okup sonra berberler. Orson näme üçin iten oganlar. Hani ine serediň istadende ýani sonra berjek bolsaň jogaby niden ödlemeli? Ýene aýlan öýrüp kitaba ýok. Siz İnternet. Ýene internet ýapykda. aldınız? Doğru malumatı nereden aldınız? Şunu aydın. Ne sorak? Men internetten aldım mene sağ olsun dostlar, ýarlar, joralar. Uzaklygyna işläp ýokam gulak takkan 7-8 saatlyk kitap men dinläp bilýän. Akşam gelýände şuna kagazda ýazylan kitaplary ýa PDF-de kitaplary okap bilýän öz gözüm bilen işden boşmagan. Oňsoň maglumatlary şeýle hatarlap goýan haýsy kitapda näme öwrendiň, näme öwren haýsy storylar geçdi, ýani näme çykarna şonuň seredip gören. Oňsoň Göktepe'niň sebäbi oňsoň öýle çykyp durun. Şu maglumat, şu adam şu internet, şol ýani näme üçin diýen soragyň jogaby nerden çykýar şol başyny maglumat açyk bolsa, internet açyk bolsa izi dowam etýär da. Näme üçin biz sömürmeli, näme üçin biz erkana bolmaly däl diýip başlaýan. Olam ine sen etip görüň. Mollasmaklar imodada ýa TikTokda näme diýendir? Bir halkdan bir adam ýene bir adama kömek edýär, maýwa ýa pul berýär ýa öýüne garap TikTok'a düşürüp doganmada kömek edildi. Näçe maglumat çıkara sanda kameradan seyret görüň, tesirle näme diýip berýär. Kime ötjek bolsaň aýtman, diýmän etmeli, suratda düşürmeli däldi. Ol gowy däldi. Indi bu näme üçin şonu söýdiýär? Indi bir ýagşylyk etseň ýokuşagan zatda beýt, görelde bolýar. Ondan böyle adamlarym meňe mazyk pulma, meňe ýagdaýma, ýa goňşym eken, ýa oğdaşym eken, bir-birine kömek edip başlaýar, ýani halyny hana bar tutup durýar. Bu şehereket näme gelip çykýar mundan pikirlenmäni öwrenýär halk. Pikirlenmäni. Güç emeli gelýär, güç. Özüniň jogapkärçiligini duýup başlaýar bir zada. O menkä, ýurt menkä diýär. Näme üçin men Orsun Perezden baydanyň altynda durmaly? Näme üçin goşgoda şok krep durmaly? Näme üçin men gowanmaly? Yekaterinan Krest Alyaskada bir goşgoda diýip, näme üçin men gowanmaly? Ýurt menkä? Şu internet şoň üçin ýapýarlar. Dogry maglumatlar alyp bolýar, seljerip bolýar da. Ol Orsun Perez'nin biziň terror toparyň propagandasyna hiç geli hep bir dinläp urasyň ýüregiň ulan başlaýasyň oka. Şulardan warat. Watandaşlar uzağa çekmesin, ýem 50 minut ýaly gepleşip dowam edip dur. Bunu ýene de dowam edeliň, gepleşik gyzykly boldy. Men pikirimçe bunu dowam edeliň. Öyle çağırıyor ama şurada bir yüzlenme şuradaki Türk'teki enatalara yüzlenecek de çağlarınız cahil kalıyor. Şu mesela yazı işleyenler şu ayallar, zenanlar işleyen yerlerinde çağları görüyendirler öylerde
kitaplar var. Bir sürü kitaplar okuyalar çağaları. Şu çağaları bile şu kitapları okap ulalmayan çağalardan siz gelecekte hissat garaşma. Şunu aytmak istedim. Şunun için interneti açtırmaya hükümete baskı yapmalı diye düşünüyorum. Açsın interneti. Bizlerin çağalarımız tamam internet diyen vaktin imo açık ya diyorlar. İmo'da görüş biliyaz çağlarımızı. O İmo'nun açıklığı, o internetin açıklığı değil. İnternet açık vakti isteyen kitabını okap bilen vakti isteyen informasyonu alıp bilsen o internetin açıklığı bol ya. YouTube, Google'a girip bilsen o internetin açıklığı bol ya. Şunun için enetalara yüzlenen interneti açmasını talep edin hükümetten. Çağlarımız için, cahil kalmamazlığı için. İşle oturan yerlerinizde mesela Harry Potter var, simyacı kitabı var, çizgili pijamalı çocuk var, şeker portakalı var. Şuları okap ulalmayan çağlar, okamayan çağlar ulalan son hissada garaşmama çağlardan. Size hiçbir peydası olmaz. Ularım sizin yalı gelip şurada hizmet edecek birinin kapısında. Türkçe gatı doğru ayttın benim koşulyan. Maksimum näil yollar bilen çağalaňyza bilim berip bilseňiz, şonça da şo bilim bermegi dyrjaşyň esasanam doğru aýtdy. Türkçe internet açtırmaly. Açmagy talap edin. İsleýän ýeriňizde talap edin. Elmi dama. İnternet açtırlar. Ene bizlere konstitusiyada yazılan şu. Her bir raýatyň canını ata-birey mertebesini azatlığını şahsi eldirme döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir diye we şahsiýetiň erkin ösmegi üçin şertlerin döredilmegini üpçün edýär diye. Bizlere hiçbir üpçün edilmeýär Türkmenistan içinde. Şahsiýetiň ösmegi üçin. Çağalarımız cahillik alıtýar. Okullarda hiçbir okulda bilim näme berilmeýär. Bilgi. Onu şu taýda tamamlaýalyňmy? Böyle öyle çare Zora devam. Bolýa anna watandaş berip dinläniňiz üçin sag bolun. Ýene de görüşürüz. Sag bolun sizin kardeşler. Sağ olun. Gelip gyzykly beren gurulmaňyz üçin hem sag bolsun diýen.